Bugun Turkmenistanning Davlat migratsiya qo'llovining mejlislar valında Turkmenistanning raýatlygyna kabul edilen adamlara pasportlar goşurmak dawarasy boldy. Ma'lum bolishiýaly 20 sentýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň Geňişliğin mejlisinde Turkmenistanning prezidenti 1146 adamy Turkmenistanning raýatlygyna kabul etmek hakyna fermany. Şeýle hem 134 daşar ýurt raýatlaryna Turkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamalar hakyna karary gol çekdi. Şoňa laýyklykda bugun Döwlet migrasiýa gollugynyň mejlisler walynda raýatlyga kabul edilen adamlara pasportlary dawaraly ýagdaýda goşuruldy. Bu dawara Atawatan media topary hem gatnaşdy. Dawarada çykyş eden halkara guramalaryň wekilleri Türkmenistanyň alyp barýan ynsanperwer ugurly daşar siýasatyna ýokary baha berdiler. Şeýle hem olar Türkmenistanyň raýatsyzlygy ýok etmek babatda dünýä jemgyýetçiliginiň alyp barýan görüşini öňdeligi eýleýänligini ul buýsanç bilen bellediler. Ma'lum bolishiýaly Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken fermanyna laýyklykda ýurdumyzda ýaşaýan we şolar wagtyň özünde hiç bir döwletiň raýaty bolmadyk. 30.998 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Şeýle hem häzirki wagtda çenli 5018 daşar ýurt raýatlaryna we raýatlygy bolmadyk adamlara Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama berildi. Bugün men hormatly prezidentimiziň fermany esasında Türkmenistanyň raýatlyk pasportyny alýan muňa begenjimin çägi ýok. Şonuň üçin beýik hormatlanan prezidentimize köp sag bolsun aýdan uly minnetdarlygymyzy bildirýär. Pursatdan peýdalanyp ähli türkmen halkyny garaşlygyň 33 ýyllyk bayramy bilen tüýdürýärmän gutlaýar. Здравствуйте. Я гражданка Российской Федерации Гусейнова Саида Билаловна, 1985 года рождения. Сегодня, в этот праздничный день, я получаю вид на жительство Туркменистана. Хотелось бы выразить огромную благодарность нашему президенту Бердымухамедову Сердару Курбангулыевичу за столь оказанную мне честь. Также поздравляю народ Туркменистана и нашего героя Аркадака с праздником независимости. Желаю всем мира, добра и процветания.